11-nji oktýabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğly Berdimuhammedow Köpetagyny ajaýyp günjogyna bina edilen Magtumly Pragynyň ýadygarlygyna gül goýmak dawratyna gatnaşdy. Türkmen halkynyň milli lideriniň başlanjy hem hökümet prezident bolan Serdar Berdimuhammedowyň tagalladary bilen paýtatmydan günorta bölegini gurulany Magtumly Pragynyň ýadygarlygy hem-de ady bir medeni seýilge toplamy Aşgabatyň binagarlyk keşfine aýratyny öwüşgün çaýy. Merim oşaly ýurdumyzda 2024-nji ýyl Pekim paýhas ummany Magtumly Pragy ýyly diýilip yglan edildi. Magtumly Pragynyň gol ýazmalar toplamy Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna girdildi. Mundan başga şäheriň dogrunyň günüň 300 ýylligi 2024-nji 2025-nji ýyllarda UNESCO bilen birlikde belden geçiljek şanly seneleň sanawyna goşuldy. Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasy tarapyndan 2024-nji ýyl Türkiýe dünýäsiniň beýik şäheri we akyllary Magtumly Pragy ýyly diýilip yglan edildi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyda akyllar şäheriň dogrunyň günüň 300 ýylyny ören ýokary derejede bellemek, şäheriň umumy adamzat gymmatlygyny öwrülen eserlerini dünýä ýaýmak baradaky başlanýşlary öňe sürdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne Magtumlynyň dürüjliginiň umumy adamzat derejesindäki ähmiýeti barha belende göterilýär. Magtumly Pragynyň dogrunyň günüň 300 ýylyna başlanyp paýtatmyzda geçirilen döwürleň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň ösüşiň büniýady atly halkara forum munyň aýdyň suwutnamasy. Ünnoğruna akıllar şäheriniň edebi mirasyna hormat sarpanyň nişan hökmünde Gahryman Arkadamydan Pekim paýhas ummany Magtumly Pragy atly goşgusynyň egurt uly ähmiýetini bellemek gerek. Türkmen halkynyň milli lideriniň bu şäherany eserini akyllar şäheriň dürüjligi Pekim paýhas ummanyna deňelýär we oňa öňden örjülükli pikirleri giňden beýan edilýär. 100 ýyllaryň geçenine garamazdan şäheriň eserleri täze röwüşde ýanlanýar. Hem-de Türkmenistanyň şäherlerinden has uzaklarda da barha meşhurlygy eý bolýar. Akyllar şäheriň goşgulary watana burun söýgüniň, insan perwerligiň, parahatçylygyň, dost soňlygyň, durly medeniýetliň we halklaryň arasynda özara ynanyşmagyň, hormat goýmagyň ýol görkezişdi bolup durýar.